عليكم إبراهيم قومي عدلا وعليكم السلام محمد شكرا قومي عدلا ناتيا جان ثالق شكر بينهم قوي ثاول شكون شاخل مقاولة كلام وشين يعني بودكاست كنستان يلا نيب في كتاب قوي يعني مرادم شاخل نيد مو ثينغو ده مغلق دغوني ثاول كوب من نتار او مون سدويان حرمتهم شين ثاول قطوي إني شون كي أصل تأمانة باليانثن تأمة دي جقولان يعني السنك ديمك كتابة مقبلن دينمي دي جقولان دادم سنويت موشنوك ما كتابة قمبل ديان دين درمانا الغريان شيء راك غريان السنو قاتي أولي تركت بام كاتب كريتيان كتاب وكمون ثاوي يعني شيء ثيرت كورسك أو إجوالهم ده ثيرت كورسك إلى تسبارتسمن برجرات تورسو يونه إلكي السنوكل يشويلر بيزنس آدم نري كوب كتاب وكيان نرو من أذمم شواتك كان يتهنيرميوك يونه شواتك إتيان ذات تما أربعين إيشما كتاب وكان كتاب نعمرو لبام كاتب كريتيان دوري هو شوات أذم ستودنت أو دامي هو أدم ثانك التعليم رومي دوكيان تولم أوت ثانك أنا بس داشنا نعمل جام از كل شيء واد غير مرة إني من أكون داشنا أتشمي على كتاب قيان أنا بقول لرده بدينا هذا يورلت بلاتفورم أساسا شلون إيش ميل تنسلك إتيان أنا داشنا بر إيش تابتم بعد بر internship بر yani işe meydeş bir tarifler için yürütü iş mümkünçülükler var. So nemede marketingten bir Angla'da esasen bir firmada neme online şekilde bir internship etken. Ondan sonra borlu etken biram kavatlar nem İngilizce filmler dağıtlar oraya. أو أي تولم بريد أترمى وجانا يوم تركمانستان وقتنا project باور سأقول الناس ذات نيشش تولم بريد أترمى وقت يعني ماشية إني يونكي قيد خشب الثورة يعني تعطينا مثلا يرى نعم شو كتاو خمري مثلا كاتقو ثورة نعم كوبيا تشك ثورة يعني شو ثورة جوان شو مقاتمكم Men kunci kitap okumak değil yani esasen hikayen fiction okusanız bir neçe durmuşu yaşama mümkünlükleri hem katip kretyen efendim. Doğru. Yani bir neçe durmuşu yaşamak mühim mi üstüne geçecek olsanız mühim bir hatta sebebi yani adamların siz belki de gelecekte bir işte de hatta adamlarla görüşürsünüz ve her bir adamın öz hikayesi vardır, her bir adamın öz gizleyen bir tarafı vardır ve kitaplar şu zatları goğu nemetçe goğu yüze çıkarıyor da mesela esasen hikaye kitapları belki non-fiction kitaplar hakkında gururuna metçekler yani özüş kitapları ve o kitaplar mesela ben öldürmüşümde nemeler özüşüme katı köpror oynadı onunla ben berde dostlarıma zaten da yani okuyan kitap okuyanlar var ödün ösürmek uğruna soram yani goğu tәтелер görüyor kitap okumak elbette üstüne nemet içerik var. هو قاعد تدور هذه الأشياء المهم يعني نهاية مكتب برياس فسمت ألتياس سنة خابصتم برهيري معا يعني كتاب دنيا أتسمع قدقات ولا يعني كتابتم يونس بري المكتاب البقابل مثل أقان ثرام وطاعت بريادم دانا يتاكلر كي بالجارة شو ورنا فيل يعني كنا مكتب من كيل ولا هندا أقابس علي وردين ناتي بنا برنج كتاب منها ما خدمه هاري بوتر بعدي سنة خدم أيونا من أول مليان مي يعني كجادو إذا تريب أن أخي عمي بس خير الدنيا ده جت إن ما عشان تقلول ده قتي يعني كتاب أصل ذي ما قتي قوت هذه التبرنج كتابك من إن نمشن شن يعتقد مش وقت برنج كتاب قانمي
Inni her adam erkilik başlıyor. Mena şu yaş vaatın başlanmırdım. Hem mekşar şu yaş vaatta başlamak bir hili durmuşuna yan qavat kaya nokta. Inni mesela bir olur yan 18-16 yaş yan malin. Onun sol yaşta kitap okumana başlayacakları nähilek berip bilecek maslahatım var. Näet okumana başlamalla. İlk bilen şu sorama men öz ýakyn dostuma merýädi, garnaşlama merýädi. İlk bilen şunu düşünmäňiz gerekmi kadip pikir etýän, näme halýar, haýsy janr halýar, fantastika halýarmy, tarih halýarmy, şonu bir ilk özüňiz üçin kesitleň. We soň şu saýlan janryňyzda bir okaýmaly diýilen kitaplar okan. Onu özüňiz görürsiňiz, ýani kitap okumak aslında gyzyklar da, kıyın da adam däl aslında şeýle sereseň de, biraşyk enlik, biraşyk disiplina bolsa, hiç ýyl okumak kıyın näle kitap diýilen zady. Radylaşan dogry. Başlayjak bolsam birinjilik bena men pikirimçe ýanky näme gowurýan bilmella. Diýjek bolýanym ýanky iň näme diýär? Howply zat. Näde dogry kitaba eliňe alyp diýersen özüňi diýär, men okamaly diýip okamagyň diýär iň howply zat diýär da. Yankı belli var o qowurmayan bolsaň alma eliňe kitapda. Meselem şu janrdan naprimер marketing halamayan bolsaň okuma marketing başga zatlaryna qabar qowuran adamlary kitap ýazaran hukman. Bazyr şeýerde. Olam ýokym zat. Ola şeýerde inni näli sora köp okan adam çalt okaýar diýerler. Näli garaýan şeýerde naprimер çalt okamak qowudatmya nähilek. Çalt okuya diýende şu maňyndamy sapaklaryny datdan çalt okuya, gow okuyam ýa onem okuyuş tizligi näme güýçlenýär diýjek bolýar. Inni okuyuş tizligi diýende asl manyda ýöne meniň soraýarlar köpden. Asl men ünsörmändirin. Men gatko çalt okuýan ekenim, ünsörmändirin. Onuň beýlekler okanyny mesele diýen boýun. Onuň oja ýani bilat ýuwaşra okuýan. Ýani asl her adamyň informasiýa kabul edilişi bar diýip düşünýän. Elbette onu inkar yok. Köp kitap okuyan adamlar çalt okar ve çalt okavam düşünür de, yani berde çalt okumak esasat bolmaly, düşünmek esasat bolmaly. Onun köp okuyan kitap okuyan adamlar hakikaten çalt okar. Mesela men özüm seresem adamlar hakikaten geňalýar käwat, yani bir sahypany näli semkan 1 minutda zatda bir minut, 2 minut okuyanla. Onun yani bir sebebi adam öýem kitap okumak öwrenşen, täze sözler öwrenşen, täze sözleme öwrenşen. Onun ikisi bire gelýär, dogry aýtýan, çalt okumak we köp kitap okumak. Şo ýagda ýa dogrudan bar. Ýöne ilkinji ýan kitap okup başlaýanlaň belli bir edýän şunu çaltıra okak torayın. Menem ýanky arada bir LinkedIn'de bir post goýup oturdum. Ýylla 20 näçe kitap okup öwrenen bir zadım diýip. Habarly bolum diýänler, eliňe kitap alsaň, şu kitaby çaltıra torayyn diýen zat bolmasyn. Şu kitaby alaňda şundan bir zat öwreneýin. Soňam şunu öwrenip bolan, soňam durmuşyma geçireýin diýen pikir bilen kitap okup başlamaly diýip düşünýän. Dogrymy? Neme katip pikir etýän, şu adam has möhüm zatdan birden uly kitaplar ýapyşmaly, birden diýeli klassiklara zatlar ýapyşmaly. Näli semkam ilki esasda kitap ýigrenmezlik we kitapy dowamlyny getirmekde. Onuň kitap başlaýak bolanlar men şuňalyk maksadym bar. Yani her kimde durmuşyna badyr ay şu ada bir ýoş gidip barýar durmuş diýenler, käwat diýenler, durmuş ýaman baham gidip barýar diýenler. Ondan şu ýoş wagtlaryňda, ýoş pursatlaryňda başla bir kitaba başla okan. Şonu dem öwrenersiňiz da has neme dogry okuyuşy, dogry düşünşi. Radylaşan, gaty dogry. Sebäbi özümem ýanky beýlekler sorany bir jogap bermeli, düşündirmeli andan. Ýöne sen okaýan diýen ýöne sen ýaşmak başajak bolýan, men ýürek aşdym da diýip düşündirmeli adam andan. Onu o ýagda ýa bar diýip aýondan goýlap başlaýarlar. Dogry. Andan başga sorak, başga maňa köp berýän sorak, senden soraýan oturdum. Inni motivatsiýa diýip bir zat bar. Türkmen dilimizde näme ka? Alham. Inni alham alyp işe başlamak üçin biznes kitaplar okuman diýerler. Näli ýagdaý? Şoňa näli garaýan?
Mesela diyelim Warren Buffett vardır. Hep yani günü 500 takip okuyan yani diyecek koyanım günü 500 takip okuyanlar için sonuçta dünyanın bay adamlarının birim ka. Ne elip kiretiyen? Edil vara tereden şu Warren Buffett hakkında gurun açılsa berde ukuvada bağlım katip kiretiyen. Sen menen birazcık nemesini şahsi tarihini okak gördüm. Adam gönü investment business kitabı okak başladı. Küçükken. Onu kıyasınam ne New York Stock Exchange'e gidip birjasına gidip New York'taki birjasına gidip şu tayda hilek eyyam şu taydaki exchange'daki kârdatlar okap bilipdir de yani değil yazıklatlarda onun mesela ilk kitap okan kitapları nemekken business'a birja değişli ekonomika değişli bir kitaplar iken yönü açmarak ol bir ayratin bir volplar yani ayratin okuplu bir volplar yönü men ödüm ya yaňa maýyp geçipdik de bir zat mesela kitabın başga getirýän neme täsir näme aslında şul wada okap adamdan tarihini okap käbir biznes kitaplar okap öýdüňe diýen de men näme işläp görnä diýen o türün öýde ýaman rahat ýaşaýan kim adamlar dünýäňe diýen adamlar onu diýär onun aslında ýanky neme ilham meselesi onun mümkinçe neme dinge biznes kitaplar ilham beren ok muqady pikir etýän şahsy kitaplarym ilham berýär. Meselem bir zat ýetmege, bir zada neme başarmaga, meselem esasanam nemeler wada. Men okan kitaplarym köpsi neme değiş bolan soň adam hak hukuklary meselesi bolan soň kitaplary olaryň köpsi neme aýal ýazysy bolan soň meselem şolardan kän ilhamlanýardym dara. Bilýän meselem yani mertlik tarapdan ilhamlanýardym. Onun gaýdusuzlyk tarapdan ilhamlanýardym. Onun başga meselem okan kitaplarına käbiri hekaye kitaplar var. O taýda adam yani öz komfort zonasından çykyp bir täze bir zatlar başarýar da. Bilýän öz täze bir ýer gezip görýär, täze bir zatlar etip görýär we Dogry. Bu zada men edil özüme ilhamlanýar. Yani ilham berýär. Ýatmakam şonu pikir etýän, men ýani ýaman rahat ýaşaýan, ýani bir şeýle şu zatlarym elimde bar edemok diýen men ilhamlanýar. We ýanky başdaky soraga jogap bersek, mümkinçe dinge biznes kitaplarda hem pikir etýän neme kitaplarym ilham berýär diýen. Hekaye bolan kitaplar, hatda goşgularym ilham berýär pikir etýän. Nemet şu goşgu mesela aslında ýaman neme mesela aýratin mesela men goşgu öwrenmäne okumanda gowar ýany kenim. Yani öň mektepde öwrenýän oň adatlarken üns bermändir. Goşgu ýöne ýaman olar goşgular wada ingilisçe, türkmençe. Aýdyp geçeň ýol berdi ýaran bir oglan wadyr. Ýaman goşgular ýazýar. Prikol goşgular bolsun. Neme goşgular bolsun, hakyky durmuş goşgular bolsun. Gaty çünkü goşgular ýazýan eken. Anyň goşgularam diýjek bolýaram, goşgularam adamlary ilhamlandyrýan eken. Eger isteseňiz men yani arada bir öwrenen goşgymy aýdyp beripler ingilisçe goşgymda. Soňundan Paýlaşa? Şu wada aýdyp bereýinmi? Ne bardy goşgy? Neme hakkında aslında men bu goşgyny nemede görüpdim. The Crown diýip bir TV show wadyr. Neme hakkında görüpdim. Elizabeth II hakkında görüpdim. Ondan şu geçen ýyl 4-nji sezon çykdy we o taýda men çykanda heýejanlandım. Täze neme wagtda Ronald Reagan'a görkezmediler men nememe yani gynanlardy. Ýöne Margaret Thatcher var şu taýda oýnady. Şu taýda neme bilen Elizabeth'ta şaýaly Elizabeth II bilen alaşmaýan ýerler bolýar. Onu neme hakkında gurrun gitýär. Düşmanlar hakkında gurrun gitýär. Şonu neme diýär Elizabeth diýär sen ýa beýt düşman etip bermek, o taýda neme sağdan çepden düşman etip berme. Ýalňyş bor diýär. Onu şu taýda bir goşgy aýtdy da düşmanlyk hakkında. Onu menem şu goşgyny goýup öwrenip ýatdym dara. Onun men size on wara neme aýtyp berän, soňragyny aýtyp berän säwe. Bir ýa-bir ýadyma düşsün. Bally. Qatroy, doğrudan badlaşan var. Yani menin hemen soruyorlar da yani matematikam yani ilham yok. Näme kitap okuyanyam men yani sen kitap okuyanmı ilham alamak diýenler.
Allah'ım diyen dat bir danqı taşta öğretmen geliyor, danqı dinle kitapta nerla. Senek yang sen ayçın ya, koşkularım geliyor, ya görüyen bir senek görüyen serial bolsun, kino bolsun, olardanım geliyen dat. Onun için taşta öğrenme seyret vermeli, bir azıcık näme diyeyin. Ünsörmeli. Laşörüngda näme olup geçýärine enni doğrusu geçen bir 10 kaýlyň içinde bir öýde turduk doğru. Yani sonunda da enni bir azık netip bolsa bilet gowlaşýar. Sonuçta açyl başlandan bir dasa çykyp görüp baýdyp sondan ilham alsaň diýärler. Enni kitaba gaýtyp gelsek başga enni soragym bar. Enni soragym näme sorag? Enni kitap okap başlanlar var. Dordam enni okuýarlar aýyp. Bir küçük kitap okuýarlar. Men okuyan bolyn, okan adım ýalyma sanap diýär. Ondan menem diýär, o aýdynam kompýuterda da diýär, no, hemme zady kelleňe salyp jap edem ok diýär. Menem okuyan, ni men adar görüňeder, men aýdan ýöne sen pikiriňçe kitapda okan adyň näet ýatyrakman. Aslında Muhammed gele gatty gowun neme nokada bassaňyz, aslında men kirinçe ýat tutmak däl, düşünmek möhüm zatmak adyp pikir etýärler. Onuň aslında köp kişi, men daştordak adamlarymda görýän, şonu kitap okap başlayan adamlarda görýän, şonu yani isse söz ýatlamak bolsun, isse başga kär faktlar ýatlamak bolsun, şonu bir hamala yani şonu ýatlamalym gaty pikir etýärler, arlanýarlar şoňa. Yani kitap ýatlanmak üçin döredilen ýazylýan bir zatda adamlary düşünmek üçin ýazylýan bir zatda. Onda menem başda kitaplar okaýamda şonu esasam non-fiction kitaplar bolýar, özüň ösürmek kitaplar, informasiýa, ite dökün bilýärmi. Onuň menem bir ýaman bir okuyan ol informasiýa, ol informasiýa bir belli warkalmaly ýat tutmaly gaty pikir etýärdim onuň hökmanäl. Esas zat men kunçe okak edip düşünmek dären. Onuň gaty içine näme bir wow diýen bir informasiýa bar. Şol ýat garsan bir ýerde näme ýaz garsan tak kelýär galya da. Şoň üçin men maksat berýän özüm, men özüme soňktor edem okony, ýani küçülen edem okda. Yani bir zat içindäki zatlar ýat tutjak olamak, içindäki zatlar diňe düşünmek üçin okyan, yani öz dünýä garaýşyny giňertmek üçin okyan. Şoň üçin arkyn be cool, be chill. O okayan zatlarda lezzet alan. Nemetmen ýat tutjak olup nemet börmände. Yani şoýarak. Dogry. O asl radylaşýan mara ýa-ni okuyan adamdan lezzet almaly. Özümem sonu edýän, ýöne men belläp alýan, aýtyp belläp alýan, men kitap okuýan. Ana şo ýerde gyzyk ýeri bar. Birinjige de okamda lezzet üçin okuýan. Dogrusy doly, hiç satyp elime galam alamak diňe kitap. Yani informasyany belli bir ýagdaýda näme diýilýär? Digest anglysça, singdirýän da beýniňe bar. Düşünmeli, yani informasyany düşünýän, toýst. Şunu men öldürme sonda näme olup bolar diýen pikir ikinjige okamdagy gabat gelýär. Yani ikinjige okuyan kitap onuň, men ýaňşy ýerde geçdim boýun bar, durmuşynda şunýanak ýerde gabat geler şi. Şunu belli awalaýyn, ýöne gylajyna bar, tik jagas goý, ýyly jagas goý, gerek yerlerini belli awalýarna. Ýöne o diýdigim ok taňyşyny hem biziň galamdan sınmalýan hatda. Ya gördüm de öldüm gördüm kitap okuýarlar o hemmet ýanky bar galamdan çyzgan menem näme çok bolýan muny informasiýany ýa-ni ay after diye goýatypdyr diýme hem gowy ýazalyň nat köp dünýäde hem biziň nap çykaýdy ýa-ni bolmada. Ondan awa şo ýagda ýa-ni okan zadyň ýatyraklap ondan edýän zadym ýanky men ýol berdim platformada paýlaşypdym. Şo okan zatmy belli bir ýanky men öwedime saklap goýan. Ýani okan kitaplarymyň belli bir näýleýän gysaça mazmunyny öz düşünjem boýunça ýazýan, meselem iki sözlem. Dordam taň gaýdyp gelemde bir kelemde okasam, ýazma çörýalyk. Meselem belli bir ýagdaýda okan kitaplar bar da, marketing dolan bolýarlyk ýalmasa da, bir de tatjak bolanda ýalmasa, bir project presentation bolsa, meselem speaking kitaplar bolýar, näde gürlemeli ýylyň. Şol kitaplar okanyňdan, soň şol bellep alsaň, belli bir ýagdaýda gerek bolanmakdy, soň gaýdyp gelip, şolardan alyp bolýar da, şontyna gowy bolýar. İnniki mesele tölemä siz nemet bilýän ekeniňiz, ýani men şu an telpek goýan ikinji gerek okap bilýän ekeniňiz, men menem okaýan okasym gelýär-de ýöne beýdip birinji sapar lezzet alyp ikinji sapar informasiýa almak üçin kynrak, özüm üçin kynrak görýän, mana da set bilýän bolsaňyz da. Aýny ol men pikirimçe bar,
bir okan bolsam şonu var, sonra bir hepken öwrenmeliň pikirlenýärdi çok bolýanna. Dogry, täbäbi. Men okadym kitap diňe bir ay okadym şu kitap. Ay bu şu kitap okadym diýmek üçin näl dogrydan. Şu kitaby men o bilýän gelşi bardy gürleşer diýmek üçin okaýanlar şu kitaby. Diýjek gaýnadym. Asl pikirim şol. O, ni kitap okumak bar, dogry. Indi şu barada şu bar gurrun gitip tuqa men ýene belläýin. Indiki mesele näme mesele? Diňe kitap okumaly. Dogrydan diýär kitap oku, üstünlükli bolan kitap oku, diňe kitap oku. Diýjek gaýnadym. Kitabın gözünü çıkarıp okuyanlar var ha. Yöne hiç geri hareket eden okur. Ya da şu kitaptaki örneğin dağıtlarını durmuşa geçen okur. Şu vardı näli pikir? Ova. O näli pikirim ma? Kitap nemäli kitabı gözünü çıkarıp okuyanlar barmy? Bar yöne edilmen öýt taş sorumda yani kitap okap hissat etmeyen adam az gördüm-de. Gaýtam yani biz asıl kitap diýilýän zady bilemok, düşünjämizi giňeltmek üçin ulanmaýasmy? Yani şereketten beter has düşünjämizi giňeltmek üçin, bir zatlar düşünmek üçin okaýasmy gatyp pikir etýän. Onuň menim şuat okan kitaplarymdaky zatlary, aýtýan zatlary herekete geçiremok aslında. Yani diýeli arada Rich Dad Poor Dad okudum. Onuň şu taýda näme etýär? Yani gogo maslahatlar berýär finans demek üçin däre. Onuň men şu taýda zatlar durmuş geçiremok. Çynymy aýtsam däre ýöne bellep arkalan mesela näme diýär? Häzir bir ýadyma gelsin. Yani pulun soğumun içine taktikalaryny aýtýar däre. Onuň yani men şuat näme de eýleke ýa dinleýijilerimiz gülmegi mümkin bolýan. Näçe bir okudaýyn, näçe olak şahsy baýlyk management okudaýyn. Zaten ýöne pul mesele ýerine men birazçyk soňan adam. Onuň Richterdaky, Burdatdaky nämäni maslahatlar onuň özüňiz gözüňizde turanken ýerini ýitirmeýär. Onuň men açsam aýsam görmedim yani siz gören olsaňyz şoňa adam belki siz näme gurrun berip bilersiňiz da. Maňa da gyzykly boldy şu wagt. Ni näil ýagdaý? Meselem men tanışlam bar. Tanayan adamdan bar. Berde de bardy, aňarda öýde de bar. Inni kitap okumalysa, şula beýle kokana kitap okuyan eken bolýan. Menem okaýyn bar birdatda edýän. Nädip meni kitap okuýarlar. Adam okudy kitap borly. Onuň ýat kitap ýanky näme diýilýär? Tozanmas ýat kitap. O sondan hiç gelek ýanky näliýen value alanok. Value ýanky kymmatly ýok da kitapyň. İçinde hiç öwrenmedi, diňe okudy, goýdy şu ýerde. Teň ýagdaýyňam düşünükli, ýanky Rich Poor Dad Poor, Rich Poor, ne beýlek näme kitap ady? Bagad Papa, Bad Papa da, orçasy. Men orça kapdy minni. Ýanky şu kitapda diýen zat asl investisiýa da köplenç, ýanky personal management, personal finance, investment orda minni. Her zadyň öz wagtyny barmy kadýan, dogry bir ýagdaýda, meselem investisiýa gelen mat şu kitap açyp, şondan öwrene datlaňy belli bir ýagdaýda implement edip ulanyp bilýän dordam. Şu ýagdaý bar. Indi meselem diýeli, belli bir ýagdaýda başga kitaplar bar, communication skill bar. Men arada bir kitap okapdym, Trey Gowding, Doesn't Hurt to Ask Deep. Ol after asal özi ýanky Amerikada politik bolanda, ýanky belli bir näçe 30 ýyllapdagy senatorda görülen gaty arator adam da gowurlaýar. Onuň so ýanky kitabyny öwretýär, meselem belli bir ýagdaýda söz düşünýän adamlar senden bir hili gaçar, belli bir ýagdaýda manyýän adamlar senden kämir köp bir dostluk bar. Ýalmasa da başga bir meselem Dale Carnegie'nin nädip dost edilmeli we nädip gowurlameli kitaby adamlar. So kitapda var her nulan tamam bolýar içindäki zatlarla. Diýjek goýan adam. Men şonu hem okuýar, eşin okaýyn gowy kitap ýöne şol olanýarlar az. Şol men problem meselem diýerdi. Diýjek goýanym, so kitaby diňe, ýa okudym kapilka pul salýanýarlyk, aýş kitap okudym, o men kapilkam dursun diýen ýarak da ýagdaý. Ýöne şonuň içindäki zatlar ulanmalar diýjek goýanym. Ýöne ki meselem Dale Carnegie belliýär, meselem birinin diye gürleşöňde diye adam tutýar. Adama diye öz adamyny niýe tüýjüdat ýokdur diýär. Son ýanak napyrmer, sony her gün ýagdaýda meselem her gün durmuşla gelýän ýagdaýlarda ulanyp bolýar adamda. Ýöne şonu okawam soňa ökän ünferme adamlar köp. Meniň asl pikirim şo diýip. Diýjek galýanym, okuyan bolýan ýöne şondan hiç gerek ýanky durmuşyna geçiren wagtda. Onda başga
Onda men bärdäki durmayan dakika dostlarym oňarak däg bolamasa. Sebäbi men bärdäki käýir neme okanlarna, zaatdenlerine bir hirek bir täsirlenip, men şu kitap okudum, şu şey diýeniken, be diýeniken saat 1-den 7 altta tur diýeniken bir şey heýjanlanyp ýerine ýetirýänler bar. Onuň hatta ben semçilmaýsam kan kellär da tygdyryp bilemokda. Bir kitap näme üçin okuyan ýani. Düşünýän we yani belli bir derecede öldürmüşsün ütkemek üçün okuyan kitaplar var da onu ütkötmek üçün onun yani bir kere kitap okap hareket etmek kvaptaş gelen atmak atip pikretlerine yani elbette aittim ama yani hareket etmek üçün okam yok neme düşünmek üçün okuyasıp yönü bir benim arada ne psikolojik kitapları okaptım da belki bilýänsiňiz Mihail Csikszentmihalyi Mihail bir gazyjy var. Allahan. The Flow mi? Hakasy kimer turan o adamy bilemok bolin ady Flow diýip kitap bardyr şo taýda. Şo neme psikologiyada iň meşhur kitaplardan biridir. Onu mesela men şo kitap okap bolamsoň içine gaýtýanlardan durmuşyma geçirip başladym da. Onu başga da şeýle diýeli daşdöwrakda gören adamam zatlam okuyan kitapy durmuşyma geçirýär. Onu kendilmaýsam kelläde tydyryp bilemok ýani okap harekete geçmeyen kişilerde. Doğru. Edilýärdi. Şol ýanky Mihail Csikszentmihalyi The Flow kitaby, gatlyg kitap, psihologiýa, ýaman gylykly. Durmuşa bara başga garamany kömek etýär. Hakyky. Menem bir täsirini açyp bilmedim. 3-4 günden näme? Şol ýaly köp kitaplar bar, asal ýanky ýaly belli bir näme wada Instagram takyp açyp bara paýlaşmaly Instagramda tutmaya çalışýar. Aslında var näme yani men şuňa zat redesim gelýärdi. Ýöne belki de yani dogry wagty bardyr, dogry zamany bardyr. Yani aslında yani türkmenliň bir arasynda bir reading community bir näme desem gelýär bilýän bir kile bir esaslandyr rasym gelýär. Kitap diňe kitap gurulşylsyn. Sebäbi türkmenler kitap okuýar. Yani okuýanlar gat köp kitap okuyanlar bar ekenler. Onun men şu ýollarda käwat English speaking am alyp barýan şu taýda adamlar ýaman %70-80 adam yani kitap guru açyna %70-80 adamlar yani goşulýar şu kitap nemesine de onun öwrenip boljak adam kenne. Onun aslında belki de neme Muhammed kele sizden etip bilecek adamız olmagy mümkin. Instagramda bir Turkmen Readers diýip bilemem, bir Turkmen Readers tema diýip açyp bolar. Gowy. Yani pikrasynda bar, näme diýen? Gowy da gulagma ýakkan pikir. Edip bolajak da, yani projektler bilen arasyndan alyp edip bolajak da we hem özüm üçin hem gowy bar, öwrenmeni zatymyny paýlaşmany, beýlekler üçin hem ýani kitap gözýänler bardyr. Belki men okajak. Mesela men okujakdyryn, ýöne näme de maksat bolýan bilýänlerlerin. Ondan ýanky biz ýalaklar gelip kömek etýär da, mesela şu kitaba gowy, şunu okasaň, şu ýerden güýçlenirsiň. Mesela kommunikasiýa bolar, ýa-da personal finance bolar, dordam. Ne? Doğru. Ola şol, inni näçe kitap okaň soraýynmy? Bilýän ýatdan bilýänlersiň. Menem bilemok, kim bilýär? Yok. Şoň üçin inni şoň okaň kitaplardan belli bir öwrenen datyň näme? Bir dat. Hemme kitap diýen, ýanky meselem men aýtdym, ýanky kitap okap öwrenen dadym, tawrly bolmak meselem. Teň ýagdaýynda näme? Men şu soru pikir etdim öz kellämde we şuňalak jogaba geldimde pişman bolmazlykda ýani şo nemeni şo pişman bolmak duýgusyny gelliňden azaltmakda onu biz durmuşymyzda gaty köp nemet ýazmak pikir etýän saýlawlar bilen ýüzleşýäs pikir etýän bir zat saýlamaly bolýasyn pikir etýän. Doğru. Onu yani kim näme diýse men pikirimçe adam içinde common sense diýip bir zat bar. Gut feeling diýip bir zat bar. Yani duýýar näme dogry näme ýalňyşdygyny bilýärmi? Onu şo taýda näme haýsy zat edenni iň köp ökünjegini haýsy ýol saýlan iň köp ökünjegini duýýam gatyp kirýär. Mena duýýan bilýärmi? Onuň şu kitaplar okap diýeli neme men dramalar okuman hala yani. Bu kard aýdyn hiç barlap görmedik janr detektiv janr, biram komiksler. Ona barlasyň berip görýär. Yani nerden näme öwrenjek belli däl. Biram buňa zatlar ütköşükler
barlamak kreativitesini hem güýçlendir Doğru. ýa-da. Ýani näme dörejlik näme adam güýçlendir ýa. Indi gaýtyp gelsek, men kitaplardan öwrenen iň güýçli sapagym näme gelecekde pişmanlyk azaltmak da, ýani pişman diýler ötçe ara türkmen. Regret da, regret. Regret etmezlik. Onuň men pikrimçe şu durmuşda iň möhüm zat makatyp etýän şu pişman bolmazlyk da, ýani şonu eliňizden geleni azaltmagy başaran mümkinçe. Radylaşan. Gaty gowy pikir aslında da bara. Inni ýanky detektiv diýdiň maryň gaty barlak görmeli, janra detektiv da wapça men öwrüm gaty detektiv teýörgen. Diýjek bolýanym ýanky. Ha. Aslında yok, nämedik gördüm ben detektiv thriller bir kitap okap gördüm. Ady The Other People. Näme C.J. Tudor tarapyndan ýazylýar. Bir Britan aýaly ýazylýar. Biram şunu okap başlamda ýaňvar şol ýazyjyň iktanca kitap çykdyr. Şoňa da begenden säwe bir ýydarlap boljak bir ýerde. Öňe ýani bir kusan kitap okap. Onu şu kitap okap gördüm, yaman haldım, thriller, yaman bir yüreğime değinýär, gatykän boldum, bir kile bilemok, homet geldi, sizde soňra bir duýugy bolýam, käwat bir zat okap, bir kitap okap türkan soňra duýgular ýaşamak mümkin näme katyp kiretýär, bir kile yani hakykatdan breathtaking diýär, Amerika, näme inglizler, ýani bir kile barda ýatdan çykaran näme olar kaşat aýdyp kiretýär. Onu şu The Other People kitapyna şoňa professor Ken Hirek mesela mena iň duýulan ýerim ştada bir kiçik çağa hakyny gurrun etýär. Kiçik çağanyň ogurlanmasy hakyna ogurlanmakda dogrymy bilemok ýöne şu kiçik çağa näme dilýärde ogurlanýar diýip dowam etbereli. Ogurlanýar we bir nokada gelýär, kakasy hakykatdan hem ýani şunçaýlap hiç ilem etmeýär-de, umydy ýitirmeýär ýöne. Kitabyň ortaraklaryny bir ýerde bir kirek şo çağaň ölünni bir kirek %90 bir tutnama ýa-da bir zat bar. We şu C.J. Tudor şo kakasynyň geçirýän duýulan şeýler düşündirýär-de onuň bir kirek hani yani içinden öz okap türkan ýaşaň welä gözünde ölmedik golaýsa da o çağ kiçik gaýyzas diýip bir kirek okan we täsirlenen kitaplaryň biri The Other People. Parsi detektiv etýän bilemýär. Hawa gaty dogry belläkestiň. Men asl ýanky ene gyzykly zat aýdyn. Ýa-ni bilýär, diýerler-de men Sherlock Holmes'yň fanady. Inni maňa diýerler. Çynanam. Hawa, inni maňa diýerler ay Sherlock Holmes gördüm. Gaty gowy kino diýärler, gowy kino gelýärler. Onu menem diýärler, kitabyny hak gördüm ýa, kinosyny gördüm diýärler. Kinosyny gördüm diýärler. Onu menem aýtýan, ay bartron diýär, bar gitdi kitabyny hak görün diýär, taň gürleşelýärna. Hewe kitabını men ilk okuyan moyun näme bolla, inni näme bolla, ýöne näme bolla diýip bar ýa kitaby iki gün içinde oturypdyr. Otyr ýöne ýa-ni ilk alamatym näçe ýazmyşyna gara, näçe gatym kam, altym ka, beşim ka. Ondan okamatym nahar ýemek bapça baý başga beýlede dur, form içmendir. Ýöne oturup bar okapsa näme bolla galysan biljek bolup bar. Şo var detektiv tarapdan. Men ödüme ýa-ni klassik detektiv gowarýan. Eder häzirki modern zaman detektivinden mara we kam bolsa iki çok kanly, iki sana nokanlaryň ýa-ni kim bady? Eder häzirki mana John Grisham bady. Modern detektiv John Grisham bady. Abduction kitap okap gördüňmi? Abduction okudum. Yeni bir tane romanları var. Yeni men köpden şu ara klassik detektiv okuyan. Doýs kimleri? Agatha Christie wadyr, Gilbert K. Chesterton ýa-ni ýa-ni ondan başga da Sherlock Holmes'ın ýazan adamyň ady ýanyna çykdy. Kimdi ga? Birdat Doyler. Donan Coyle wadyr. Donan Coyle. Mesela detektiv okajak üçin şeýerde maslahat berýärler. Dogry. Şol 3 tane adamlardan. Näme diýjekdiň? Şu taýda bellek geçmeýän bir zat bellek geçmeýän möhüm bir zadymyz bar katyp kiretýän. Arda maňa bir dostum bir sorapdy, diýipdi non-fiction, fiction tapawdy näme diýipdi, ýani hekaýa, haýsyny okamaly diýipdi däraň. Onuň
men şunu belli geçipdim. Öse maslahat berýän dinleýijiler, biz dinleýänler. Eger kitap neme endingini, kitap okumak endingini özüňizde edinjek bolýan bolsaňyz nemeden başlama mümkinçe non fiction yani hekaye del kitaplar yani self development kitaplar özüň ösürmek kitaplardan başlamaň neme hekayeden başlan fictiondan başlan fantastikadan başlanda eğer okumak endingini özüňizde goýjak bolsaňyz şonun belli geçesin belli. Doğru. Bazılaşan özüm aýtdyma, yani Harry Potter'da başladım diýip. Täbi yani hekaye fiction kitaplar köpden jagdaýda bir hilek şol durmuşyň içinde ýaşap, ýanky kitapyň içinde gezip, ýanky adamlar bilen gahrymanlar, kitap gahrymanlar bilen belli bir ýagdaýda şowurlady. Duýýan ýa-da bir bolsa, wagt bir bol ýa-da bir gowat bolsa, bir gowat boldy diýip bara. Hobbit bady, ýanky Harry Potter bady, Hobbit bady, türkmençede bilemok. Vlastilin Kalesi kitaplar var, trilogi. Şolar bady, gatykydykly men nafermer, ýanky non fictiondan başlajak diýenler üçin. Ondan täze ýazgylardan Markus Zusak bady, kitap ogurusy diýip kitap. Türkmençe ady kitap ogurusy. Awçady Knizhny Warovka, Book Thief. Ýanky kitap aglatdy da soňunda bara. Ýan şo derejä gyzykly kitap. Ýanky 400 sahypa kitap bara. Bir hepde çekmetdi ýanky fiction. Binen ýan, näme bir hepde çek ýanky gyzykly boldy we okudum da ýanky içine girip okuyan ondan görmetsem ok näme sahyp bol kizin. Meselem dawdam non fiction üçin bara, şoňa şol kitaplary ikinji gel okanda efekti ýok. Diýjek bolýan bilemek, men şeýle sodar ýaly men bir okudum. Ondan goza bol geçen natbaň üçin ikinji efekti ýok. Ne? Bah. Tuwaram köp gülleri goýan bugün. Ne ýakylykla. Dogry, dogry. Ne yapmak üçin soralar bady. Meselem ýaşlar üçin üstan hukman okumak kitaplar. Ne bu soru mümkinçe jogap bermek kynma katyp kiretýän säwe. Bu soru aslında kim go tık diýip jogap berer 60 ýaş 70 ýaş adamlar jogap berip biler säwe o näçe kitap okak giden kişiler daglar. Ýöne şuwat okan kitaplarymdan 3 san hukman men maslahat berejek kitaplama ýanky The Flow kitaby. Säwe aýtmaly gysgaça nemelerden belli geçen The Flow kitaby säwe bu kitap näme hakynda durmuşda baht tapmak hakynda daray we ananyň şu ýazyjysy ýa-da Mikhail Csikszentmihalyi şol durmuşyna gaty kynatlar geçirdiler ýani ölüm ýakynlarynyň ölümini gördüği zat boldy we ýene de näme hissada garamadan şulardan baht hakynda kitap ýazýarda bilýän onuň şol geçen zatlar bilen şu kitap okuganda yani täsirlenmezlik mümkin däl. Onuň hukman maksat berýän bu kitaby näme biraz arkaňrak spakoýnrak kelle dokan säwe käwat nemesini ýitirmek ansatda ýygydyrylygyny. Onuň ýakynlarda dokan kitabyma ady deme öz Instagram account'ymda kendi reklam etdim. İngilizcesi To Kill a Mockingbird'dir. Yani Türkçe mene özümçe serçän öldürmek kitaby diýip nemetdim de terjime ettim. Harper Lee tarabyndan ýazylýar we bilýänsiňiz Harper Lee durmuşyny 2 tane kitap ýazýar. Biram şundan bir näçe ýyl soň bolup geçen wakalar hakynda kitap Go Set a Watchman diýen ýaňyşmasam. Onuň bu kitaby näme täsirlendi aslında bu kitap beýle wow nemeler ýok, hadiseler ýok. Bilýärmi? Ýöne kitap yani birinjene kiçik bölümlere bölünen we okumak ansat. Yani 2 sahypa, 3 sahypadan soň bölünýär de onuň okumak ansat we näme diýsen bir şeýle köne ýatda ýa kitaplar var, nostaljik kitaplar. Yani after şu näme içine gurrun eden kişi öz çağlar näme hakynda gurrun berýär. Şoň kitaplar täsir ulma katyp kiretýän. Onuň bu kitabam asıl näme seresen tema kan ütköşük bir şeýle şuwak döwüşin ütköşük bir tema däl. Näme hakynda gara ten ak ten adamlaryň arasynda edilýän discrimination hakynda daray. Aýrymçylyk bolýar. Onuň şu hakynda gitýär. Şu döwürlerde belki de ilki
ilkinji yazılan kitaplar biri bolup biler. Şo gara ten, ak tenli adamlaryň arasynda borup geçen ayrımçylyk. Yani değişmeýän tema ütköşük bir wagt temasy. İçindäki bir hilek sizi özüne bağlayan zady şo bir çağlık nemesi açına, yani çağlık nostalgiyası var. O kanda şonu duyan ve üçüncü maksat verecek kitabım haysidi? Türkmen edebiyatından mı? Yok, Türkmen edebiyatın kitapları men az okak gördüm, gıynasak. Aslında yok, az okak gördüm, hatta hiç okak görmedim, gıynasak da. Neme vardı? Eğer durmuşum bir kere häsedim ütköden kitaplan biri. Neme de? Alexander Sergeyevich Pushkin'in, Pushkin'in kama? Yok, Lermontov'un başlangı. Lermontov'un Geroy Нашего времени dip bir kitap vardır. Lermontov. Gahramani. Şo taydak esasy gahrmanyň ady ýamaçynok ýöne şolam yani şo wagtlar men 7-8 klasda okudum o kitaby. Şo wagtlar täsirime ulydy. Sebäbi şo taydak Lermontowyň esasy gahrmanyň aslynda eret häsiýetli gahrman ýöne men gerek anamy we özüň söýmelligini öğrendim şondan aslynda da. Onu şo kitaba maksat berip bilen Pushkin'in we Lermontowyň başlan bizim zamanamyň gahrmany kitaby. Gatowy owa. Men asl köp diýen bir kitap okanda hökmen öz edebiyatymyň malalla tafawut ýok. Dünýä edebiýatyny okamaly, başga dillerini, başga datlaryny görmeli. Her ýazyjynyň özüniň dünýä garaşy bar. Şonu düşünip her diýjek goýan adam mezelemse bir zada oturan ýerine seretsen, ondan o tarapdan ferit görmeli, aňardan ferit görmeli, ýerden ferit görmeli. So belli bir topik üçin möçin ýa-da tema üçin möçin. Gatowy, sawol, ýa-da küçük kitaby dinleyijiler belli alyp soňam netip bata görürler da açyp okap näme ýagdaýlary. Ýa-da küçük kitap üçinem ýalňyşmasam okudum ýa-da üçinem okudum. Gatowy. Menem aslında ýa-da küçük kitap okman okamalym kadýan ýaşar üçin. Ýa-da belli bir ýagdaýda ýa-da kariyera başlamadan ýa-da flow esasanam ýa birinji bellen kitabyň belli bir ýerde durmuşa başgaça ýaman başgaça garat ýaraýdyr kitaplara. Näme kitap okudum goýun bir hilek oýlandyr ýa munyň näme iş ýapýardym aýdýan ödüm. Şo ýagdaý bar. Inni bir ýapma soram. Size soragy barda gyzyk ýa-ni ýa-da soraplar. Nire gitmeli social media başga nirden? Men aktiv kullanýan platformalaryň biri Instagram'a girip bilerler. Neme avdi diýip ýazylýar we aşağına neme bardyr? Probellar bar. 5 sanak mı 4 sanak probel bolmaly. İkinji has köp kullanýan nemem platformam Telegram. Olam neme 775 209 441 nomerdan hawlaşyp bilersiňiz. Bally. Biram şolan kisinden hawlaşaň o esasy. Dinleyijiler soragy barlar, size arkaň ýazyp kitap meselem bir gelipler. Haýsy kitap başlaýsa, näme goýlan diýip sorag bir gurulmaşyk bolsa, özüňe me goýlan ýa-da gurulmaşyk networking täze adamlar bilen gurulmaşmaly, klasmany. Anan marsanız şu son 2 hepde şeyle varken Türkmenlerle tanıştım da. O yaman her hili neme Vietnam'da okuyan Türkmen var. Neme Južna Afrika'da, neme Gündoğar Afrika'da okuyan Türkmenler var. İşleyen Türkmenler var. Onun yaman Türkmenler köp bire yayraptır. Onun şeyler ütköşük nemelerle gelýärler da yani durmuşy tapaklarla gelýärler. Oýan yaman hal yani ýazyň arkaýyn garaşýan hökman güleşers. Wagtym hökman kitap mesele bolsa hökman wagtym aýyrmaga taýyn. Nare, Qurwada da Elif diýär, adam üçin ondan öli bagtbamy diýär. Hakykaten meýer Türkmen aýrapdyr. Muhammed gel asl sizlene neme yani go bir hilek mundan yani kan ýazyşa zadet ýaz. Aslan sizden ýazyşamda ýüzde kitabyn ýazyşasa, meselen ortaga o kitap okumak adamlary nemetýär. Birleşdirýär. Hakyky birleşdirýär. Kitap okumakda hukman näme interesiň bolsa belli bir ýagdaýda adama şonuň näme polza diýär, adama belli bir ýagdaýda bähwit getirýän bolsa adamlar birleşdirýär. Hakyky.
Köp sağ ol Abdurrahim. Yani çağılım kabul ettin. Yani ya itir ya yıkman gelin gurleştik. Qatı qılıqlı boldy. Tuğanamay wagtym geçende bilmem. Size sağ olun. Yani O. kitap meselesi bolan ne var? Gurleşedin diye köp berden. Sağ ol köp. İşinde de üstünlük okulanda Sağ olun. üstünlük. Size işinde ve podcast Qatı hadım öňkü sanna merdan tariften dinledim. Hadım işinde üstünlük dowam etmeli. Güýçli şekilde nemetýän gollaýan we aslında şunu belli geçesmeli. Men mihmal çağırlan birinci nemem dara interview me näme bolsun we men bu zatlar hakynda aslında interview meselesini ön küçükden arzu edip gelýänler bilýän. Onu bir meden interview alýada ya. Onu bu ma neme şuňanak bir teklip bilen gelende gaty monça oldum. Size de sağ olun. Yine görüşänsek. Tutman. Alty görüşänsek. Sağ ol. Sağ olun.